Musulmanların esasy bayramlarynyň biri bolan Urban bayramynyň öňsirasynda ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna we paýtatymyza wekilçilik edýän watandaşlarymyz tutuş dünýäniň ziyaratçylarynyň millionlarça bilen bir hatarda sahabatly günlerde mukaddes Käbä tagdim etmek we beýleki däpdesi bolary berja etmek üçin Mekke'de hemde Medine'de bolarlar. Mukaddes şerti berja etmek bagty meýser eden ziyaratçylar İslam dünýäsiniň mukaddes saýlayan keramatly Mekke Medine'ge gidip haç parzylaryny berja etmek uruny dörülen ýokary derejeli mümkinçilik üçin haç arkadagymyza we arkadagy haç serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Taryhyň dowamyny dürli döwürleriň we nesilleriň ara baglanşygyny emele getirýän Gurban bayramy berkarar döwletiň täze ýamyň galkynçy döwrüň ruhuny kybap derejede barlanýar. Munyň özi zähmetsuýar halkymyzyň paýgasy bederlenmeden asylly ýörelerini ıgrarlygynyň nowatdaky beýanlary. Mälim bolşy ýaly şu ýylyň haç mewsüminde döwlet tarapyndan dörülen ajaýyp şertlerden peýdalanyp iýleşmez mukaddes Käbä ziýarety ugrdylar. Arkadaly gahrman hazy serdarymyzyň ýakynyň ýardym bermegine sogap işe ıgrarly halkymyzyň Islamyň bäş şerti bolan hazy parzyny berja etmeklerine giň mümkinçilikler açylýar. Bu bolsa asyrlar aşyp gelýän ýaxşy desturlaryň dowamaty tarlanyny şertlendirýär. Ziyaratçylar bütün musulmanlaryň mukaddes ojugyna baryp, ol ýerde halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkidilmegi, ösüşleriň berentlikleri tarap önemli gadam urýan ýurdumyzyň her urunyň şany wakalary, zähmet ýeňişlerini beselme uruny alady edýän gahrman Hajar Hydamyzyň we arkadaly gahrman Hazy Serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny dile geçekliklerini beýan etdiler. Mekke Medine ziyaret etmek, temiz ruhy ahlak gözelliklerini, insanperwerlik ýörellerini eýermeň nusgasyr. Mukaddesige ziyarety ugramak, many mazmuny, milli däpde surlanmaz, anança adatlarymyzyň siňen nurany ýörellerimizin häzirki bagtyar we awdan durmuşymyzy üstünlükli ruwaşan ýanygy, halkymyzyň dörejülüğiniň we ösüşleriň ýolu bilen öňe barýanyny alamatlanýar hemde jemgyçilik durmuşymyza täze öwüşgün çaýar, täze oňy maksatlar ruhlanýar. Agdy birligimizi we jebisligimizi hasa pogtalanýar. Şoňa da en gadymy döwürlerden bäri umumy adamzat kymmatlyklaryna sallamly goşun goşýan öz ýoluny, ýörlerini döreden merdana ata-babalarymyzdan gelýän we häzirki döwrüň ruhy bilen sazyşlyk goşýan asly däwimize görä halkymyzyň agzyr maşgallarynyň raýatlarymyz ýöreklerini esýän hazy parzlaryny berja etmek arzuwy bilen bugün ak ýoly rowan bolýarlar.